Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenlerinin şu sany türkmen temalaryna sähel salym ara kesme berip halkara arenasyna bolup geçýän möhüm waka seraýlaýar. Halkara arenasy 18 aýdan gowrak wagt beri Russiýanyň Ukrainadaky çöldürüşi bilen başagay bolýar. Ukraina özüniň territorial betewligini, öz ygtyýarlygyny we garaşdyrlygyny gorumak üçin dünýäniň eň ýyry harby güýçleriniň birine garşy görüşýär. Rus prezidenti Vladimir Putiniň 2022-nji ýylyň 24-nji fevralyna girişen harby çöldürüşi şu wagda içinde ýüzler çömüň adam ýetkisine, milyonlarça adamyň öz ýaşaýan sebitlerini terk etmegine we alyp geldi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň gürji gullugy Abaşada Pulitzer bayragynyň ýeňijisi bolan jurnalist, ýazyjy we taryhçy Anne Applebaum bilen Russiýanyň Ukraina çöldürüşi, Günwataryň Ukraina berýän himayaty we Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Rus halkynyň, Ukraina halkynyň we beýleki halklaryň durmuşyna ýetiren täsirleri taryhda galdyrjak ýyllar barada ýaňy ýakyna söhbetdeşik geçirdi. Anne Applebaum Russiýa we Sowet Soýuzy baradaky birnäçe kitabyň, şol sanly Gyzyl Aşlyk Staliniň Ukraina garşy uruşy kitabynyň awtorydyr. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň gürji gullugyna beren interwýusyny Günwataryň Ukrainanyň basyp alyjy Rus güýçlerine garşy alyp barýan söwüşini oňa himayet bermekdäki aýgytlylygynyň mäkäm galýanlygyny, şeýle-de Abaşa prezidenti Joe Bidenin administrasiýasynyň udagy çekjek uruş baradaky düşünjäni kabul edendigini aýtdy. Şeýle-de Applebaum Rus prezidenti Vladimir Putiniň häzirki zaman Russiýasyny ýykmakda ýatlanjakdygyny çaklady. Programmamyzyň şu sanyna wagt ýetdiginden şol interwýunyň agrymly bölegini dinleýijilerimiziň dikkatine ýetirýäris. Günwatar Vladimir Putiniň Ukraina çöldürüşiniň hem de Rus lideriniň el bermezliginiň garşysyna näme derejede jebistigi saklaýar? Uruş ýagdaýlygy basmarlaýarmy? Gen galdyrýar. Men edil häzirki ýagdaýy uruş ýagdaýlygy hökmünde suratlandyrmazdım. Bagtymyza NATO'nyň agzasy bolan Ýewropa ýurtlarynyň tas ählisi we Demirgazyk Amerika ýurtlarynyň ikisi-de uruşda ýeňiş gazanylmagyna ýgrarlyk alýar. Munyň şeýle boljakdygyny 18 aý mundan ozal hiç kim çak etmände. Her bir ýurdun içinde uruşyň garşydaşlary bar. Wagtal olaryň sesi batly çykýar. Ýöne egerde siz Germaniýa, Fransa, Italiýa, Birleşen Ştatlary, Kanada, Niderlandlary, Britaniýa, Polşa, Ruminiýa, Ispaniýa we beýleklere syn etseňiz, bu ýurtlaryň ählisiniň ýolbaşçylary henüz hem uruşy goldaýarlar. Olarda möhüm ılalaşyksyzlyk ýok. Dogry aýdyşym ýaly Fransuz siýasatynda, German siýasatynda ýa-da Abaşa siýasatynda garşy çykýan adamlar bar. Olardan kimdir biri saýlawlarda ýeňiş gazansa, ýagdaýyň üýtgemek hopy bar. Ýöne häzirki wagtda Abaşadaky saýlawlar öňümüzdäki möhüm saýlawlar bolup durýar. Häzirki wagtda ýagdaý üýtgejegi meňdemeýär. Dogry, Polşada häzir ören transaksiýaçyl hökümet ýurdu dolandyrýar we ol öňümüzdäki saýlawlarda ýeňilmekden alada galýar. Polşada oktýabrda saýlawlar geçiriler. Ýeňiş gazanan tarap şonda da Ukraina himayet berilmegini goldar. Sebäbi Polşada ähli iri siýasy partiýalar muny goldaýar. Hökümet başyndaky partiýa Milletparast partiýa we onuň Ukraina iki uçlu çemeleşýän käbir saýlawçylary bar. Olarda köni Ukrain polyak çaknyşyklarynyň töwereginde bir topar propaganda işleri alınıp barylýar. Ukrain bosgunlarynyň arasynda hem bir hili ýagdaýlyk bar. Ýagny käbir gürrüňler sosial mediada öňe çykarylýar. Men munyň Ruslar tarapyndan edilýändigini çaklaýaryn. Ýöne bu gürrüňleriň Polşanyň içerki siýasatyndaky beýleki käbir adamlar tarapyndan hem öňe çykarylýan bolmagy mümkin. Şonuň üçin hawa polyak Ukrain gatnaşyklarynda käbir gapma garşylyklar bar. Ýöne men bu ýagdaý umumy kartinany üýtgeder öýtmeýärin. Men bu ýagdaý Polşadaky garaýşlarda agdyklyk edýän Ukraina goldaw berilmegine täsir eder öýtmeýärin. Putin uruşun udaga çekjekdigini ananyan ýaly bolup görünýär. Ukraina öz ýurtlaryny azad etmek üçin näçe gerek bolsa şonça da söwüşmäge ören höwesli ýaly bolup görünýär. Ýöne Günwataram uruşun udaga çekmek ähtimallygyna razy bolup bir meňdeş çemeleşmäni kabul etdimi? Amerikanlaryň uruşun udaga çekjekdigi baradaky çemeleşmäni kabul edendiklerini görüp bilersiňiz. Sebäbi olar Ukrainany ösen ýaraglar bilen üpçün etmekde ören hayal hereket edýärler. Olar muny her tapgyrda diňe Ukrainler taýýar diýip pikir edenlerinde özleri ýaraglaryň peýda boljakdygy barasynda ynandyrylanda iýerýärler. Meniň diýjek bolýanym, meýdandaky adamlar elmidamy bir näçe aý gaty giýjä galynan ýaly duýýarlar. Egerde Ukrainlerde Abaşanyň F-16 söwüş uçurlary mundan 1 ýyl soň däl ýa-da 6 aý soň däl häzir bolanda bu ýagdaý Tomska garşylyk hüjümlerinde ören uly tapawut ederdi. Meniň pikirimçe Biden administrasiýasy ýardymlary iki uçsuz dowam etdirer. Aýdyşym ýaly Abaşanyň saýlaw kampaniýasynyň ýagdaýlary çylşyrmlaşdyr
ulaşdırmak howpy bar. Birleşen Ştatlaryň Respublikan partiýasynyň bir bölegi uruşy goldamaýar. Olar uruşa garşy kampaniýa alyp baryp bilerler. Bu ýagdaý kampaniýalarda möhüm mesele bolar öýtmeýärin. Ýöne bolubam biler. Ýöne oňa çenli 6 ay, 1 ýyl bar we bu wagt möhleti kampaniýa üçin uzak döger. Ukrainanyň garşylyk hüjümleri günwatar siýasatçylarynyň öz saýlawçylarynyň öňünde magtanyp biljek möhüm üstünlikleri bilen gutarmasy siz mümkin bolan nähili ssenariýalary görýärsiňiz? Men Ukrainada söwüş meýdanynda nämeleriň boljakdygyny çaklajak däl. Sebäbi bu ýerde bilinmeýän köp zat bar. Bilýäňizmi? Meniň gurrunda şolan ukrainlerim özleriniň köp mukdarda Rus ýaraglaryny weýran edýändiklerini, bir näçe ýerde gorunşyň ilkinji gatlaklaryny böwsendiklerini ynam bilen aýdýarlar. Meniň pikirimçe Ukrainada ummasy territoriýa garaşlandan has köp ýer minalandy. Bu bolsa olaryň has köp minalardan arasalaýjy tehnikalary mätäşlik çekýändiklerini aňladýar. Olarda yeterlik minasyzlaşdyrjy enjam ýok. Günwataryň tälim türgenleşigi, birleşen ýaragly operasiýalary, minalar aýrylar diýip çaklady. Siz partlaýjy enjamlar bilen doldurulan ýerlere ummasyz köp tank getirip bilmersiňiz. Şonuň üçin meniň pikirimçe olar özleriniň garaşyşlary ýaly söwüş alyp baranok. Ýöne olarda öňe gidişlige bolan nähildir bir ynam bar ýaly bolup görünýär. Siz garşylyk hüjümlerinden ozal The Atlantic nesrinäki burçuňyzda Ukraina garşylyk hüjümleriniň ruslary uruşyň söwüşmäge degmeýändigini ynandyrmaldygyny ýazdyňyz. Ruslar siziň pikiriňizçe buňa göz ýetirmekde näçerek daşdy? Öňkü Wagner hakyna tutma toporunyň başlygy Yevgeniy Prigojinin ýolbaşçylyk eden gozgolaňy Russiýanyň howpsuzlyk aparatynyň käbir bölekleriniň uruşyň söwüşmäge degmeýändigini birýem duýandyklarynyň täsin alamaty boldy. Prigojinin Rostovdaky Moskwa girişen Hyalbend saparynyň öňýany aýdan sözleri ýadyňyza düşýän bolsa, ol bu uruşda ýalňyş bahanalaryň üstünde söwüşilýändigini aýtdy. Bu korrupsiýa uğrundaky uruş. Rus oligarklary muny şeýle isledi. Sebäbi olar açgöz. Olar Ukrain kampaniýalaryny ogurlap pul ýasajak boldy. Bu uruş däl, bilýäňizmi? Bular ýaly zatlar üçin adamlaryň ölenine degmeýär. Dimek ol şeýle aýdan bolsa, beýlikler hem gurrunsyz muny pikir edýärler. Şonuň üçin aýdyşym ýaly elitanyň howpsuzlyk aparatynyň siz olary nähil atlandyrsaňyz atlandyryň. Bir bölegi birýem uruşyň wagt ýitirmedigine, ün sowmadygyna ynanýar. Bu ýerde sorag, haçan olaryň sany uruşy togtatmaga ýeter? Haçan Putina basyş etmek mümkin bolar? Ýene bir gezek gaýtalasam, biziň görmeýän bir topar zadymyz bar. Men çaklamy ýöretmek islemeýärin. Meniň diýjek bolýan zadym bu ertirem, ýene 3 aýdanım ýa-da ýene 6 aýdanım bolup biljek zat. Men munyň boljakdygyna berk ynanýaryn. Sebäbi, bilýäňizmi, elbetde uruşda söwüşmegi dowam etdirmeklik Ukraina üçin ören agyr ýük. Ukrainanyň ýaranlary üçin ören agyr ýük. Ýöne bu Russiýa üçin ören agyr ýük. Häzirki wagtda Russiýanyň serişdeleriniň ören uly bölegi goşuna sarp edilýär. Ýagdaý tas Sowet döwürlerine döndü. Men ýurduň bir böleginiň muny islemeýändigine, bu barada alada etmeýändigine, zerur görmeýändigine we munyň soňuna çykmak isleýändigine ynanýaryn. Men sizden şu soragy soraýyn. Ukrainada parahatçylyk nähili bolmaly? Gelin 3 nukdanazardan çemeleşeli. Kiýewden, Moskwadan we Gunwatardan olaryň her biri üçin parahatçylyk nämäni aňladýar? Meniň problemam men parahatçylygy diňe bir jähetden gözüňe getirýärin. Bu Russiýa syýasy özgörüşi getirmeli. Başga sözler bilen aýdylanda Ruslar uruşyň ýalňyş bolandygyny düşünmeli. Ukrainanyň aýry başga döwletdigini düşünmeli. Ol Russiýanyň bir bölegi bolmaz. Häzirem hiç açanam. Soňra olar özleriniň basyp alan Ukrain çäkleriniň ählisinden ýa epesli böleginden ýyza çekilmeli. Men bu ýerde Ukrainanyň ahirki çäkleriniň nähil bolmalydygy barada çekişjek däl. Ýöne bilýäňizmi? Ukrainanyň bu babatdaky pozisiýasy Ukrainanyň serhet çäkleriniň diňe bir toplumy bar. Ol hem 1991-nji ýylda ılalaşylan halkara çäkler. Şonuň üçin-de Ruslar terk etmeli we megerem biz olaryň ýetiren ziýanlarynyň öwezini dolmak üçin ýa-da bejeriş üçin nähildir bir ýol tapmaly. Şundan başga islendik ssenariýe yaraşyň islendik görnüşi wagtlaýyn yaraşyk ýa-da ýagdaýy häzirki ýaly saklap galjak islendik zat hemişelik parahatçylyk üçin çykalga däl. Ol geljekki uruşlara çykalga bolar. 2014-nji ýyldan soň şeýle boldy. Başga sözler bilen aýdylanda çyzylan çyzyk bardy, gepleşik bardy. Ýöne Ruslar hiç açan boldy indi. Şular biziň islen çäklerimiziň ählisi. Indi biz öýe gaýdýarys diýmediler. Şeýle pursatlar bolandy da hakykatdan da ayak çekip pikir edilende ser salnanda uruş gutarardy. Şonuň üçin şol bolýança uruş gutarmaz. Haçan Ruslar boldyny aljagymyzy aldyk diýer. Olar aljagymyzy aldyk ýöne ele geçiren ýerlerimizi saklap galar siýseler näme?
Yok, olar şu wagta çenli alan yerlerini saklap galyp bilmezler. Sebäbi olaryň alan yerleri dawaly. Şol sanda ol yerlerde ýaşaýan adamlar tarapyndanam dawa edilýär. Şonuň üçin yok, olar aýdyşymýaly alan çäkleriniň ählisinden ýa-da agramly böleginden çekilmeli we Ukrainanyň garaşsyz döwletdigine, özüniň ýaşamagy hukugynyň bardygyny we Ukrainanyň Russiýa däldigini ikrar etmeli. Gelin sizin aydın zatlarınıza keskellem karşı çıkyan adam arada biraz çuň pikir alşaly. Men size şeýleräk bir sorak bilen ýüzlenýin. Sizdiň bir jurnalist hökmüne däl eýsem taryhçy hökmüne ýagdaýlaryň nire barýanlygy barada gurrun beriň. Putin tarih kitaplaryna nähili ornalar. Ol ýam köplere görä orun tapdy. Ýöne bölümler Rus we Gunwatar neşirlerine nähili bolar. Näme arada bolar? Bu zatlaryň käbirleri urşy kimin ýeňjegine bagly. Sebäbi tarih bilşimiz ýaly ýeňjiler tarapyndan ýazylýar. Ýöne men Putiniň hakykatdan da öz ýurduny ýykmak üçin ýoly çıkan adam hökmünde ýatlanjakdygy barasynda şek şüphe bardyr öýdemok. Onuň Ukraina eden zatlaryndan daşary, Gürjistany eden zatlaryndan daşary, Çeçenistany eden zatlaryndan daşary, Siriýa eden zatlaryndan daşary. Bilýäňizmi, ol Russiýanyň özünde ýaşaýyş şertlerini, erkinligi we medeniýeti yaramazlaşdyran adam boldy. Ol ýöneki Rus halkynyň awadançylygyny we güllläp ösüşini alada etmeýän ýaly bolup görünýär. Olar onuň üçin diňe top iýimleri bolup durýar. Ol Ruslaryň infrastrukturada ýa-da sunwatda ýa-da edebiýatda islendik uğurda gadananlary bilen gyzyklanmaýar. Ol Ruslary garyp düşürdi. Şeýle-de ol Ruslaryň aglawa böleginiň ýyzda taşlandyrys öýden diktatorçylygyny ýyzyna gaýtaryp getirdi. Ýadyňyza düşýän bolsa, Putin rejiminiň birinji 10 ýyllygynda onda erkinligiň käbir elementleri bardy. Ol totalitar döwlet däldi. Pikir polisiýasy ýokdy. Adamlaryň Sowet döwründe ýatlarynda galan pikir gözewçiligi ýokdy. Ol häzirki wagtda şonu ýuwaş-ýuwaşdan ýyzyna gaýtaryp getirýär. Şonuň üçin bu diňe bir özge pikirleriň basgylanmagy däl, eýsem tutuş syýasatyň, tutuş hyýalyň, tutuş medeniýetiň, islendik hereketiň, garaşsyz islendik zadyň basgylanmagy bolýar. Ol hakykatdan da häzirki zaman Russiýany weýran edýär. Meniň pikirimçe ol umuman şeýle ýatlanar. Tarih kitaplaryny oňa beýik häzirki zaman sary hökmüne orun ýok da onu. Meniň pikirimçe ýok. Islendik nukdaý nazar bilen ýazylan kitaplarda gürrüňsiz orun ýok. Gelingini ýaňy ýakyny Russiýa bilen 2008-nji ýylda bolan uruşyň 15-nji ýyl dönüm bellenip geçilen Gürjistana dolanaly. Şol uruşdan nämeler miras galdy we ol nä derejede ähmiýetli? Meniň pikirimçe ol başga ýerlerde başga miras galdyrdy. Ýöne gün bataryň dünýäsinde ol duýduruş oku boldy. Ol Putiniň görnüşi ýaly demokrat däldiginiň ilkinji alamaty boldy. Men aslynda ýaňy ýakynda onuň häkimet başyna geçen ilkinji ýyllarynda aýdan käbir zatlaryna seraýladym. Şeýle-de ol Sankt-Peterburgyň şäher häkiminiň orunmasary wezipesine bellenilende demokratiýa barada, erkinlik we kanunyň hökmürowanlygy barada köp gurrun edipdir. Ol köp adamy aldapdyr. Meniň pikirimçe Gürjistany çözülmegi oýanyşa çagyryş ýaly boldy. Şonda adamlar onuň köpleriň arzu eden oňşukly goňşusy bolmajakdygyna göz ýetirdiler. Biz onuň Çeçenistandaky köpçülikligiň ganhorlukdan jezasyz we jogapkärçiliksiz gaçmagyna ruhsat berdik. Bu hereketlere belki-de ýalňyşlyk bilen nähildir bir içerki meseleler, daşarky dünýäniň işi bolmaly däl meseleler hökmünde garaldy. Ýöne Gürjistana çözülmegi öz başda ýurda garşy görnetin agressiw hereket boldy. Meniň pikirimçe şol pursatda Putin baradaky pikirler üýtgäp başlady. Şonda adamlar Putini hakyky problema hökmünde seredip başlady. Şol Gunwatar üçin umykly oýanmagy ýeterlik çagyryş boldumy ýa-da ol uklamagy dowam etdirdimi? Bu çemeleşmeleri üýtgödüp başlady. Bu adamlaryň Russiýa bolan garaýyşyny üýtgödüp başlady. Ýöne siziň berýän soragyňyzyň manysy dogry. Bu ýeterlik bolmady. Adamlar 2014-nji ýyla çenli Gunwatar maliýe institutlarynyň, Gunwatar kompaniýalarynyň we Gunwatar sowdasynyň şeýle agresiýa mümkinçilik döredýän derejesine düşünüp bilmedi. Adamlar Ýewropada howpsuzlyk çalşygynyň, hatda Harvard çalşygynyň bolmaly boljakdygyny düşünüp başlady. Aýratynda 2014-nji ýyldan soň Russiýa babatda köp zady ýalňyş hasaplan öňkü ABŞ prezidenti Barack Obama birinjilik bilen Merkezi Ýewropa Amerikan goşunlaryny yerleşdirdi. Ondan ozal ol ýerde hiç ýyly Amerikan goşuny ýokdy. 2014-nji ýylda adamlar birden bilýäňizmi, NATO'nyň Merkezi Ýewropaly agzalarynyň howpsuzlygynyň belki-de çak edişimiz ýaly howpsuz däldigini düşünüp başlady. Şonuň üçin 2008-nji ýyl habarlygyň başlanyjy boldy. Meniň pikirimçe 2014-nji ýylda bu ýagdaý hakykatdan da üýtgäp başlady we soňra elbetde 2022-nji ýyl Russiýanyň Ýewropa sivilizasiýasyndan çetleşdirilen pursady boldy.